Nurgözel Anlayeva dine özünü gowu çıkarmak isteýär ve men izimde halk durmen number one diye, yani birinci nomerde diye. Şoň üçin adamlar meni gyskanýar diye. Indi gelin analiz edip görelim. Bugün eçenni şoň ýanyna kim ýakynlaşan bolsa ya da uzaktan şoň bilen bir gatnaşykda bolan adamlaryň hemmesi yaman. Men maşaynik, Kerim Vatan Dönüge, Murat Razakov maşaynik, Mıralı narkoman, Dursultanam bile hareket ettiler. Olpaherem içeri girdi. Esko hareket etti. Olum uruldu. Farhat hareket etti. Olum tayagıydı. Galıverse yine tutulubam gitti. Bütün informasiyalar, bütün aktivistlerin, bütün vatandaşların hemmesinin maglumatları bilen entek olum çıkar patlar bir gün. Niyeden hem bolacak belli değil. Ondan son kim diyeli başka? Köpe adam o. DVT deydi. Ondan son Geldağa deydi. Azat Hayitbayev. Kim mi görsen, kim şoň ýanyna ýakynlaşan olsa uzaktan ýakynlan hemmesi yaman bu akça cüce.